Okey Arzugul. Onda başlaly siz özüňiz hakynda kişiräjik bir aýtyp berseňiz, ýerde okudunuz, özüňiz Türkmenistanda doğum bilýäňiz. Men haýsy welaýetden sorady kän halamy okşunamasam. Türkmenistanlymy, Türkmenistanly ýöne eger detaýly aýdyp berseňiz, ýene de siziň terjihiniz. Hatta bir opşeýde aýdyp berseňiz özüňiz barada. Böyle. Men Arzul Orazowy, Türkmenistan'da Aşgabat'ta doğdum. Aşgabat'ta doğdum, Aşgabat'ta ulandım. Orta mektep etdim, sonra Türkmen mektep etdim. Aslında kimya okasım eledi. Yani kakımın sayılan uğru psikoloji okuduydu. Aslında medisinska yerdiydi. Medisinskadan azıcık çekinelim için psikolojiye girerim ne ettim. Psikolojiye girdim, Türk'te okudum. %100 burslu okudum. $1, 1 manat, 1 lira tölemen okudum. Hem okulum mut, hem opşidim mut, hem iyimitim, hem de adım mut dolu. Haýsy üniversitet? İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi'nde okudum ben. Özel ha? Ve, özel. Yarım özel, yarım vakıf. Ondan, şu taýda okap görkemim, Angliýa gittim ben. Birinci bolup, fakültetinde birinci bolup Angliýa gittim. İngilizce okumana. Sebäbi biziň okumuz ingliz dilinde. Ondan, psihologiýany inglizce okuýardyk. Sebäbi Amerikadan zatda moýlumlarymyz bardy. Ondan onu gutaramsaňam, durmuşa aslında okap görkem durmuşa çykdym we Amerika'ya gelmelidim. Şoň üçin bärik magistratura tapşyrdym. Yoldaşymyz Türkmen şöyle değil mi? Türkmen. Olam lotçik yoldaşmam. Pilot öleşdi. Berdi. Ondan şol bärik gelemde, bärik gelmäkem tapşyrdym. Ve bir üniversitede tapşyrdym, Chicago'da, Roosevelt University'de. Şotak tapşyrdym, Clinical Psychology and Counseling Practice. Hem kliniski psihologiya, hem counseling, yani ikisini bilýän. Sebäbi asıl maksadım doktoratura okumakda. Doktoraturanyň klinik psihologiyada okumakda maksadım. Intihan maksadım ba, prosta bir ýyl ara bereýin diýdim. Bir ay kalaýyn diýdim, gatyr kyn okuw. Şoň ýaly 3 ýyl magistratura okudum. 2 bölüm bolan üçin 3 ýyl okamaly boldum. Ondan internatura etdim 1 ýyl. Banitsada etdim. Ondan mektepde etdim. Işeýle private practice, yani обычный практикада da, klinikada da etdim. 3 ýyl bärim. Şo zatda Northwestern Medicine'de işleýän. Ve crisis'te işledim ben. 1 ýyl skor pomoş. Skor pomoşda özüne ziyan verecek, özüne suicidal çağlar bilen işledim 1 ýyl. Ondan soňra şu adam edat, yani ular adamlar bilen beraber counseling edýän. Doğru. Gaty bergendim, gowy derejelere ýetipsiňiz. Psihologiya barada opşy bir zat sorajak. Ýöne bugünkü temamyz depressiýa bolar. Elimde soralar bar. En köp karşılaşan zatlarımız depresiya. Psihologiya diýilende, şonu sorak geçen. Psihologiya diýilende bir näçe cümle bilen, bir näçe sözden bilen aýtjak bolsaňyz näme diýip aýtyp bilersiňiz psihologiýany? Psihologiya her bir professionalyň, her bir meselem psihologyň, her bir counseloryň ýa-da psihiatryň garaýşy ütkeşerek bolýar. Ondan men öz garaýşyma diýip geçeýin, öz düşünşimi. Psihologiya diýilende aslında diňe psihiki, diňe biziň beýnimiziň işleýişine däl. Aslında psihologiya biziň bedenimiziň hem işleýişine jogap berýän. Bir faktor bir näme diýsem türkmençe bir tarabı diýeli. Sebäbi biz köp adam aýrýar da fiziski, saglygy, psihologiki saglygy aýrýar. Men türkmençäni, orçany garyp gürleýändir. Hiç problema yok. Hiç problema yok. Ondan şol köp adam fiziski saglygy, psihologiki saglygy iki aýryp diýär. Aslında ikisi bir biziň bedenimiz onu aýranok. Eger siz stres bolsaňyz, siz emosional kynçylykdan geçýän bolsaňyz, onu sen şoňa seretmeýän bolsa adam şol bedene ýöne çykyp başlaýar. Bedenine adam keselläp başlaýar, ağır bolup başlaýar. Ýüregine tutup bilýär, rak kesel bolup bilýär. Hiç bir topar bolup bilýär, täsiri, hawa primoy täsir edenok. Ýöne şo faktorlar bir bolup çykyp bilýär. Ve psihologiya aslında adamın özüni gowduýyşyny, özüni kabul edişini, özüni gowwaşyny, daşdy öwrenekler gowwaşyny da hem bir täsir edýän bir tarap diýip aýdyp bilip geçer.
Doğru. Значит, köp eşdiýän zadymyz keseliň bizde 70-80% stres sebäpli diýerler. Şo dogry bolýar-da. Sereden. Doğru öyle. Sebebi gormonlarımız itkäbiliyor. Sebebi mesela 5 sekund stres aslında adamın bedenini 5 saatlap keselliğe aletip koyuyormuş. Şöyle araştırma var, şöyle research var. Dokazano, naучно доказано zatlar 5 saatlap yararsız aletip görkezebiliyormuş. Şu emin sedin keselliğemiş. Doğru. Doğru. Bu stresin iň uly sebeplerinden biri belki depressiýa. Depressiýa hakynda onda tema ýoşuk bilen gireli isleseňiz. Depressiýa näme? Şonu bir aýdyp berseňiz. Depressiya näme? Depressiya hem psixologический, hem когнитивный, hem de fizический tarapdan ýüze çykýan bir näme. Depressiýany hem stres, hem biziň genlerimiz, hem maşgala ýagdaý, hem daş gowlawyň bolmaýşy, şo zatlar gormonlar hem täsir edip biler depressiýa. Depressiýa bir kesellik hasaplanýar. Depressiýa adam depressiýa bolanda ol adamyň diňe psihologiýasyna täsir eden, durmuşyna täsir edýär, durmuşyna, gatnaşyklara täsir edýär, işini ýerine ýetirip bilişine täsir edýär, beýniň içindäki beyindäki kimika maddalaryň işleýişine täsir edýär, bedeniň umumy işleýişine täsir edýär. Şoňa depressiýa diýilýär we depressiýa adam depressiýa boldymy, bolmadymy nähili bilmeýär. DSM-5 dip ulanýan diagnostik kitabymyz bar. Aslında psihiatrlaryň kitaby, ýöne bizim şonu ulanýar. Ve şu kitapta 9 tane simptom var. 9 simptomdan 5 simptom ýüze çykýan olsa bir adamda ve şu 2 hepdeden keň dowam edýän olsa, onda şol adamyň major depressiýony badyp biler. Esasy görülen depressiýa, ýani depressiýanyň her hili görnüşleri var. Depressiýan görnüşleri var. Okey, şu wagt günümizde biram şuny dowam etmek şu dinleýänleri soraly, sesimiz gowy eşdilýärmi? Dinläp oturan podpisçyklar şondan bir ýazsaňyz, menkem Arzugul doktoruňka eger gowy eşdilýän bolsa, şondan bir aýdaýňa da problema bolsa. Okey, şu wagt Arzugul opşy dünýäde depressiýa prosenty ýa-da ülke göre ütkeýändir kanýa. Ýöne opşy alyp bilersiň, meselem adamlaryň 50%-inde depressiýa barmy ýa-da nähili? Amerikan statistikasyna seretsek 10%, pesinden 10% diye depressiya, ağır depressiya geçirbilýär diye. Eğer statistikalar doğru follow edemek, doğru seredemek, ýöne insonka seredemde şonýaly bir bilgi bilen garşylaşdym. Esasy ýöne günümizde seredemizde köp adam özüne depressiýa ýaly duýup bilýär. Ve gynançly duýany da I'm feeling depressed diýilýärler, meselem özümi depressiýa ýaly duýýan diýilýär. Ýöne depressiýa keseli bolmak we depressiýa ýaly duýmanyň ikisiniň arasyna tapawut bar. Menem şonu sorajakdym sizden. Gynanmak bilen näme tapawut bar? Depressiýa versus gynanmak näme bolýar? Meselem depressiýa diýen gaýdyşyň ýaly 9 simptom, 5 simptom eger ýüze çykýan bolsa, 2 hepdeden keň dowam edýän bolsa, ona biz depressiýa diýip bilýär. Eğer de ve depressiýany ölçäm bolýar, beýindäki serotonin, ondan nöropinefrin, dopamin gormonlary şolar ölçäp görüp bolýar meselem. Näme X-ray diýär, şondan geçirýän radyasiýon bir topar nemeler bar, şu doktorlaryň ulanýan, neurologlaryň ulanýan zatlar bar. Ýöne eger de gynançlyga seretsek, adam gynançly bolanda bir situasiýa bolýar, bir stres edýän situasiýa bolýar diýeli, näme birine berisi var diýeli birine. Ve o beren adamam şu algydar nemesini sonra ýapylyny diýeli. Men sana beren pulumy ýetne berdi ýa. Bu adamam pulum ýok, näde bersem käm diýip özüni gynançly duýýar, stres bolýar. Onuň şu taýda gaty gynançly duýýanda men depressiýa bolum diýip pikir edilýär. Ýöne bir ýerden meňe biri pul berse, olam ýanky berisini berse, ýanky stres gidýär, özüni gynançly duýmagy gidýär. Onuň o depressiýa bolanok. Düşünek. Ýöne eger-de şo dowam etse, eger durmuşynyň başga ýerlerine de hem täsir etip başlasa, onu depressiýa geçip bilýär ýanky gynançlyk. Doğru. Häzirki günümizde algydar has gynanýan olaýmasa, çem berigi. Ýa-dalar kän bolýar. Okey. Depressiýa diýdik, dowam edeli. Depressiýa näme sebäpli ýüze çykypdylar?
Depressiya näme sebäpli çıkıpdylýa? Depressiya hem maşgalada öň biriniň depressiyasy bar bolsa, genetiski tarapdan depressiya ýatkyn bolsa, onuň öň bir ýerde depressiya geçiren bolsa veya gaty başyna kıyın bir ýagdaý geçen bolsa, travma geçen bolsa, çağlyk travmasy geçen bolsa, daş döwründen hiç ýyly podдержка ýok bolsa, hiç ýyly gollaw ýok bolsa, egerde özüni pes duýan bolsa başgalaryndan, egerde özüni kritikaway edýän bolsa adam, şo ýagdaýlar depressiýa ýol açybilýär. Ondaşyndan hem kroniski stres, ýani dowamly stres bolýan bolsa adam veya bir kesel bolan bolsa, ýüreg agyry, tiroid ýa-da tiroid meselem, hipotiroid köp adamda şu endokrin sistemasyna problema bolýar. Aýal maşgalada kän öýrülýär, esasy gormonlar sebäpli. Zop diýýäňizdämi şonda tiroid? Zop. Şolam depressiýa ýol açybilýär. Ýöne şonu bejerseler depressiýa ödedi diýär şo gormonlaryň ütgeşinden sebäp bolýan üçin. Ve başlanýa keçemint. Diýdim batdyýa. Şoň ýaly onuň depressiýa başga näme sebäp bolýar diýip seredemizde şo gormonlaryň ütgeşi aýal maşgala gowraly bolan depressiýa bolup bilýär, gowraly wagty depressiýa bolup bilýär veya çağa dünyaya gelenden soň 4 hepden içinde depressiýa bolup bilýär. Ondan soň aýal maşgalalarda depressiýa köp görülýär. Gormonlar köp ütgeýär. Aýbaşy bolanda zat edende bolup bilýär depressiýa. Erkek adamlara göre aýal maşgalalarda depressiýa ikisi köp görülýärmiş. Awa. Ondan şo ýagdaýlar bolup bilýär. Ondaşyndan hem dermanlar veya alkogol ýaly substance, ýani alkogol ýaly içki zat ulanýanlarda hem depressiýa bolup bilýärler. Menem düşünemokdum, näme üçin durduk ýere kavga çykarýarlar aýal maşgalalarda. Значит, ikisi depressiýa köp bolýar ekende. Anlaýşlar Gormonlar, gormonlar ütgeýär, gormonlar ütgeýişi has köp erkek adamlara göre ve aýallaryň hem emosional intellekti, ýani emosional beýnnäki şoňa jogap berýän ýer has aktiv bolan üçin aýal maşgalalar has emosional bolup söwüşmäne, zat etmäne has taýyn bolýarlar. Doğru. Şimdi düşündüm. Şu an make sense etti. Depressiýanyň hayatımıza täsirleri, özümüze täsiri, başdöwrümüze täsiri nähili bolar? Depressiýanyň täsirleri köp, gaty köp aslında hem beýnimizde täsir edýär, ýa-ni değişimler, gormonlar bizi ütgedýär beýnimizde, ol hem biziň beýnimiziň işleşini ütgedýär, biziň konsentrasiýamyzy ütgedýär, bir-däde üns bilen etmäni, işini ýerine ýetirmäni ütgedýär, okuýdan bir bag bolsa okuny okamakda kynçylyk çekebilýär. Ondan soň ýat geçliňi hem nime täsir edip bilýär, ýani ýat geçliňi pes edip bilýär. Ondaşyndan biziň uky gigiýenamyza täsir edýär. Meselem ýa köp ýatyp bilýär, ýa az hiç ýyly ýatyp bilmeýär. Ondan nahar işimize biziň başlan. Adyç üns nime diýär? Ja. Обычно çağa nemesi. Indi şo ýanky diýende näme zat diýip ötürdüm. Depressiýan täsirleri apetite täsir edýär. Has käni bilýärler, has ady bilýär adam, ona horan bilýär, semrat bilýär. Ondaşyndan hem meselem özüne duýuşuna bir zady edinne, bir zatdan keyip alana meselem diýeli bir adam maşyn sürmäni gowurýar. Ýani şo depressiýa bolanda ýanky maşyn sürende şoňa sen BMW X5 ver, BMW M5 ver, tapaty ýok. Şondan hem keyip alanok. Depressiýadak adam. Sebäbi ýa-da şoňa begense de bir 2 minut 3 minut begener, ondan soň ýene-de moda düşýär. Şart ýa-da adam şolar ýaly täsirleri bar, hem gatnaşyklara täsirleri bar. Adam özüni izolier edýär, gatnaşyklaryny kesýär, özü ýeka bolasy gelýär, içine has nime kapanyp goýýar diýär, türkler şoň ýaly. Ondan agressiwnan bolýarmy depressiýada? Agressiwnan bolup bilýär, sebäbi çala kiçike nimeler hem oň nerwsyna değýär, çat gaharlanýar. Irritability, frustration Englishçe neme dilýär. Şol has köp görülýär. Edil agressiwni diýende gidip önümini döwüp nemeden ok. Edil oňaly diýen bolsa, onun üçin disruptive mood dysregulation disorder diýip depressiýany öz içine alýan bir diagnoz bar aýry. DSM-de. Başmaça bir diagnoz bolýar azynaç. Awa, depressiýa meselem major depression diýenizde oňa bir töpür subtitle bar, subnemeleri bar. Bir neme bilen diagnoz eden. Görnüşleri.
görnüşleri var, sağ olun. Görnüşleri var, mesela mild, eğer simptomları çala bolsa, onu hafif güçlü bolsa, şoratlara göre ütgüye, wagtyna göre ütgüye, eğer bir situasiýa sebäp bolup, bir stres sebäp bolup depressiýa bolanolsa, onu adjustment disorder with depressed mood diýip geçýär. Şoňa bir topar nimeleri var, seretmeli detallar var. Düşündüm. Depressiýa bolmagyň risklary näme? Kimlerde ýüze çykyp bilýär diýip soraw bar. Depressiya bolma riskleri yana bir kelimede aydık geçtim. Şovarda da aýdýan bolar. Yani aslında hemme soralar bir-biri bilen baglaşykly, jogaplar bir-biri bilen baglaşykly bolýar köplenç. Yani bir tema barady gurlamyzda. Depressiya bolma riskleri näme? Egerde adam özüne näme self-care diýilýär. Self-care özüne seretmek, özüne owgatnaşmak, şonu etmeýän bolsa, bir işte işläp bölkä burnout bolup şo gatýadatda şol işden bir ýirenýän bir derejä gelýän bolsa, özüne hem seretmeýän bolsa, adam depressiýa ýatkyn bolup we depressiýa ýatkyn bolsa, genetik faktorlar bar bolsa, şol şoňa goşup bilýär. Onda şundan genetika esasy zat. Meselem diýeli genetika nähili işleýär. Diýeli bir bakal var, içinde şo su diýelen şo bakalda ha. Şol genetika bolsa, genetika esasy faktorlaryň biri riski köpelýän. Meselem genetika şu bolsa, ondan ýanky adam stres geçirýär başyndan. Stres ýanky soňuştak geçirýär ha. Ýanky riski bärik geçirýär. Ýanky adamyň hiç şeýle gollawy ýok, maşgalat bilen gatnaşaw, dost ýarlar bilen gatnaşaw, ýanky risk bärik çykýar. Ýanky adam işläp bir işine gowlaýar, işini tirýär diýeli. Stres ştak çykýar. Nime stresi hem risk hem ýokary çykýar. Onuň muň depressiýa ýatkynlygy köpelip barýar. Onuň ýanky diýeli jaýynyň rentini, mortgageini, kreditini töläp bilmedi. Ýanky risk bärik çykýar. Eýem bu stakanyny yer ýok, dogry däme? Ýanky bolup gidip barýar. Onuň şu adamyň riski köpelýär, insana depressiýa bolýar. Aslında bir risk var diýip aýdy bilen zok. Risk köp, her hilek riskler var, ýanky aýdyşym ýaly. Kynçylykly ýagdaý, travma, genetika, maşgalada biriniň depressiýasynyň bolmasy, özüniň bir ýerlik depressiýasy bolmasy, gormonlaryň ütkemegi, aýal maşgalada esasy gormonlaryň ütkemegi, ýene nemesini çykyp geçe. Onam ýaş. Şu wagt ýaşlarda gatykän görülýär. Aslında 40 ýaşda görülýärdi, indi ýaş adamlarda kän görülýär. Näme üçin? Sebäbi pressure kän. Daşyndan gelýän pressure kän, meselem dafka kän näme diýerler? Sen 20 ýaşadyň diýeli, sen universitede ýa 20 ýaşynda universitede oturmaly. Sen özüňe gow iş tapmaly, sen maşgala gurmaly, üstüne sen jaý almaly, maşina almaly, sen gaty uspешный bir successful bolmaly ha. Şolarlaryň hemmesi adama pressure edýär. Kynçylyk derejä sebäbi onça baskı, onça neme adam götürüp bilmeýär. Üçin böyle podдержка ýok bolsa, bu adam Instagram, TikTok we her hilek social media we adamlar her kim durmuşyna seredenne, her kim durmuşy 100% güllläp gidip barýan ýaly görýärler. Ondan özüne hakky batdy görýär. Şeýde de depressiýa bolup bilýär. Dogry. Ol bara çürük Almanyň gowy tarapyny kamera goýup arkada çürük tarapyny görkezen social mediýanyň ýüzi diýerler. Social mediýanyň pressure adamlar gaty etkileýär, täsir edýär diýen şu günümizde bar. Gaty dogry şo. Geçen men bir sany reels stories koydum. Başta toydan koydum, soň piknik koydum, ýene bir zat koydum. O zatlar, pozitiwny zatlar. Ondan biri diýär, agam şöýdip bizi aldamaýdy diýär. Bizem diýär şo zatlar her gün edilýän maka diýip Amerikaga geldik diýär. Kellemizi aldyryp bilemiz işlemekden diýär. Her gün piknike diýip geldik diýär. Ona zat ýok eken diýär da. Menem diýen bellek geçeýin onam diýen. Şonam ýa-ni patpişyma aýdanym bolsun. Bellek geçen Amerikada ansa däldir arzu bilen aýdyşýaly. Rent, mortgage, ýene bir zat, maşynyň krediti. Çağa saat diýen bolsa, olam bir jaýyň töleýärli, onam ýatda taklan. Şo hemme zat kombine bolanda bärde de depressiýa bolýar da. Depressiýa bolmasa da bär tarapy bolýar. Bärde depressiýa girmek has köp orany has yüksek diýende türklerin aýdyşýardy. Sebäbi podдержка da ýok, bärde maşgalaňyz ýok, sebäbi 2000-den
Baryan häzir näme bolla sana dip alak gelýän, naharyň bişirip berjek ýa bir ýerde ýetişmände alak gelip sana kömek edip biljek joran tadyň onýaly kän ýok. Eger Hakyky. aty lucky bolsaň bir näme gatypen näme şansly bolsaň onda bolup biler ýöne. Eger Amerikaga gelýän bolsaň, gapdanyňda podдержка ýok bolsa, onda depressiýan riskleri köpelýändir. Ola dogry. Awa. Ýa-ni patpeşik sorapdyr şu wagt ýene bir gözek ýene okujak düşünjek bolup göreli, sorany. Ýöne depressiýa adamyň keypine, pikirlerine we özüne alyp barşyna yaramaz täsir edýän umumy we çynlakay akyl bozulmasydyr diýmekmi diýe, opşaýdan da diýe. Akıl bozulması diýil, ýani termini halamok. Sebäbi onda biz depressiýa bolan adamy onda däller diýen ýaly akıl saglygy bozuldy diýilende meselem adetine hilim bir stereotip bar däller diýäli ýani sumaşaýçy crazy şoňa stereotip atokya ýekejimenti başlan. Ýok problem. Sonra cevap veren akıl sağlığı bozuldu diýilende azıcık stereotipleri itýär. Ýöne stigmalara tarap itýär. Onun için onu näme desem gelenok, ýöne o adamyň saglygyny umuman pozýar depressiýa. Sebäbi adam diýeli 18 saat ýatýan bolsa depressiýa bolan üçin hiç zatdan keyip alanok, umutsuzlyk bar. Esasy simptomlaryň biri umutsuzlyk, sen geleceğe garşy umudyň ýoklugy, bolle sen durmuş gutordy, dünýä gutordy diýip pikir edýär. Ondan sen motivasiýan ýok, zat etmäne hiç motivasiýan ýok. Öň bir zatdan keyip alýansan, tap etmekden keyip alýansan, ondan keyip alýanok diýeli. İşe gidebilenok diýeli. Onda sizin diňe akyl saglygyňyz bozulanok, siz işe etmeýän bolsaňyz, siz pul gazanýarsyňyz. Pul gazanmaýan bolsaňyz, ýmit hiç albilýänok diýeli. Ýmit albilmeýän bolsaňyz, onda siz dogry düzgün ýmit ýyp bilmeseňiz, sizin saglygyňyz bozulýar. Siz 20 saat ýatýan bolsaňyz günne, ol sizin organizmiňizde de gowdal sebäbi näme kän ýatsaňa model, ýatsaňa model şo. Esasy näme 8 saat average diýilýär-de, 6 bilen näme 8 saat ulanyňyzy, ul adam bolanyna. Ondan şondan näme artyk bolsa ýa-da näme kem bolsa, şo zatlar ziýan bolýar opşy organizmimize. Ortany balans tapmak mühim. Düşünükle. Okey. Yine şöyle значит şu zatları gürleştik. Indi kilit soru da önemli soru. Becergisi näyle edilýär? Becergisi bir neçe beceri var. Ýöne şolar combination, şolar hemmesini bile edilenler aslında imkan beceri edilenler görülýär. Yani success görülýär diýilýär. Şo terapiya, обычный psikolog bilen ya da counselor bilen terapiya bolsa, onun derman, egerde agyr depressiýa bolsa, onda derman hökman gerek. Sebäbi ýanky gormonlary wysnawić etmek üçin, şo serotonin, norepinefrin, ondan dopamin diýip beýnäki himik maddelary şolaryň işleýişini wysnawić etmek üçin dermanlar köplenç SSRI, yani SSRI diýip dermanlar şolar ulanylýar ýa-da mood stabilizer şolar ulanylýar. Ondan soň başga nämeler bar? Exercise başlan spor zala gitmek. Spor zala gatnamak ýa-da iňerki ýürüýüşe çykmak, bir ýerde çykyp ýöremek, bir ılgama tant etmek, bir näme bedeniňiziň gymyllamasyna bir näme sebäbi ol hem ýanky gormonlaryň zat etmiş näile o işlemesine, beýnimizdäki himik maddalaryň o işleýişine kömek edýän üçin. Ondan soň ýymitimizi balansirowany ýymit ýmek, ýani has sağlıklı zatlar ýymek, şol kömek edýär. Onda şundan uyku gigiyenasyna seretmek, ýani 8 saat uykuňyzy almak. Onda şuna hem gollaw, daş döwrüňizdäki adamlardan gollaw gaty möhüm. Psihologiýadaky liboy bir näme şo situasiýada, bir kynçylyk ýagdaýda we kesellerde hemmesini gollawyň roly gaty uly we möhüm. Ve başkalar bilen gürleşmek, içiňizdäki duýgulary paýlaşmak, meselem size düşünýän bir bar bolsa, şoňa çekinmän aýtmak, siziň başyňyzdan geçýän zatlary
we kynçylyklaryňyzy. Ondan soň eger gaty şol zatdan hiç de kömek etmeýän bolsa, onu transcranial magnetic stimulation diýip bir aparat var. Şonda gelir beýniňize we kiçike elektro stimulation elektrik nemeler uğradýarlar, volnalar uğradýarlar beýniňize. Toğur durýarlar-da, ýoşlukda. Awa, şonu zat etdirýärler. Şo ýanky beýniňizdäki belli ýerlere stimulasiýa berilýär. Men oşam ýaly bir isledowaniýada assistent bolup işledim 3 ýyllap. Onu mutlaka bilýän diýeni. Özüm de gördük. Şonu ýaly onu bir ondaşlanam electroconvulsive therapy var. Ol hem näme diýler, seizure epilepsiya geçiren ýaly diýen beýniňizi ýöne epilepsiya geçiren de ýöne şolan bir stimulasiýa bir görnüş ýaly görnýär. Onuň şolar hem kömek edebilýär. O bir manda nememeňiz ýa-da meselem ýüregi duran adamla ýürek dowam etdirmesi üçin hani belli bir şok neme diýerler. Beýne berilen adam şo depressiýadan kurtarmak üçin mi diýär ajaba diýip şonu pikir etdim. Ýürege berilen şok ýeke öýde kömek edebilýär. Bu terapiýalar ýeke öýde kömek edýär. Hemmelerden kombinasiýasy kömek edýär. Meselem meditasiýa etmek hem kömek edýär. Yoga, ona mindfulness, breathing teknik diýerler. Dem alyp bermek, şolatlar hem kömek edýär. Yani hemmetini bile etmek has güýçli rezultaty getirip bilýär. Psihologa gatnamak möhüm zatlaryň biri bolsa gerek. Psihologa gatnamak möhüm zatlaryň biri. Hawa egerde oňaly ýagdaý ýok bolsa, oňaly возможность ýok bolsa, onda daş teoriýaňyzda onan ýa bir adam bolsa, meselem sizde düşünýän, sizin ýagdaýyňyzda düşünýän, iň merkezi sizi dinleýän. Şol bilen gurlaşdyňyzda şol hem kömek edip biler. Ýöne egerde mümkinçiligiňiz bar bolsa, egerde gidip bilýän bolsaňyz, onu hökman gitmeli. Düşündüm. Benim kahvaltı pişiğim bilen gurlaşan. Dinleyen. Hiç problemi yok o tarafına. Yani yine bir soru soraktır. Şoğru patpeşik. Klinikte alınan yüksek lisans yapmak için Amerika'da kaysi üniversitelere başvurması tavsiye ederseniz temanın başında bu. Nehili başvurup bilersiz. Onu Arzugul bilen adiyeni bir yazıp sorayın. Hazır temamızı ütketmeli isteseniz. Son ağam sen daha şu uzun niresinden onu ben özüm yazarım. Yani ine sonra. Peki depresiya adamın karakterini değiştirir mi yoksa sadece geçici bir ruh hali mi? Karakterini ütkediyor mi ya geçici mi diptir? Hem adamları bir zonçan aşağına salmak ya da bir karabkan içine, baksın içine koymak yanlış sebebi. Birini ütkedibilir. Mesela adam depresiya boldy diýeli, ýa-ni şu depresiya şonu itten faktorlary durmuşyndan çykarasy gelýänligi üçin meselem depresiýadan gutulan soň ýene de bir ýerde depresiya bolmaýan, meselem öz durmuşyny, öz karakterini ütketipdiler. Öyle. Ya da meselem depresiya bolup börkä başgalary bilen gatnaşymy kesipdiler, başgalary bilen gurlaşmasyny kesipdiler. Ona adamlar daş teoriýalar diýipdiler, bu näme ulum sorady, meselem toýa gitseňiz, ýa-ni siz depresiýada bolsaňyz, Hudaý ýola gitseňiz, daýralar diýer. Aga näme gurlaşaňok, näme ulum soradyň, näme plan gatdymy, ýa bideleme öwrenýärmi diýip, ýa da bular hiç kim bilen gatnaşanok, bul plan hildiýerler meselem. Şo taýda adamyň karakteri ütketip pikir edilýär, ýani adam şo taýda içinde hiç ýyly güç ýok. Adamlar bilen gurlaşmagyna istek ýok. Şoň üçin hem örneşik alyp bilýär. Ýani konkretne karakteri, her kimin karakteri ütkermi diýsek, oňaly näme ýok, her kiminki ütkemek. Her adam depressiýany we depressiýanyň täsirlerini tapawut bir şekilde ýaşap bilýär. Her kiminki özüne unik. Ya gatty dogry aýtdyňyz, çünki haýatda bizim ömrümizde bolýan zat, bula hiç kim bilen gurlaşanok, ulumsuz bolupdyr, burda howada. Aslında o adamyň iç dünýasynda nämeler bolýany hiç kim bilenok. Bizde türkmenlerde gynansaňam köpürek diýişimiz ýaly, uly ýaşly adamlarda eleştirmek ýa-ni näme-de gynançly bir ýagdaý. Şu wagt siz aýdan soň ýadyma düşýär ki, orada zatlar çyndan hem gynançly ýagdaý. Öyle etmesek has gowy boljak da. Indi depressiýanyň bolan näde bilip bolýar diýipdir. Haçan kömek soramagy
nädip bilmeli? Mesela adam depressiýa girdi, haýsy fazada uje haýsy ýerde adama kömek uje mätäç kömek. Mesela depresiýanyň nädip depressiýa bolanyň nädip bilmeli? Ýani 90 simptomyň 5 simptom görülýän bolsa simptomlar sanap geçeň. Birincisi özüňizi meselem diýeli umutsuz duýan bolsaňyz, hiç ýyly bir hilek şo gynançly duýgularyňyz hiç ýyly gitmeýän bolsa we geleceğe garşy umudyňyz ýok bolsa, ondan soňky simptom meselem keyip alýan zatlaryňyzdan indi keyip almaýan bolsaňyz, aktiv bolmaýan bolsaňyz, ondan soň işte, okuda, edýän işleriňizde kynçylyk çekýän bolsaňyz, meselem şolary etmekde, şolary bitirmekde ýa-da konsentrasiýaňyzdy ünsürmekde kynçylyk çekýän bolsaňyz, iýmit işiňizde ütgeşme bar bolsa, semren bolsaňyz, horlanan bolsaňyz birden ýani birden bolan bolsa, onda şu depressiýa simptomlary diýip biles. Oňdaşyndan hem uky käňetken bolsaňyz ýa-da hiç ýatmaýan bolsaňyz, oňdaşynda özüňizi pes duýan bolsaňyz, özüňizi kritikawa edýän bolsaňyz, adamlardan izoliýe edýän bolsaňyz, özüňizi gatnaşyklaryňyzda dowam etmeýän bolsaňyz, iň gowurýan adamlaryňa bölenim gurulşasyňyz gelmeýän bolsa, ondan soň özüňizi ziýan etme pikirleri bar bolsa, şoňaly pikirler özüňizi durmuşyňyza ziýan etme pikirleri bar bolsa, onda diýeli şo depressiýa badyny pikirlenip bilersiňiz we hökman ýadyda eger-de özüňizi suicidal duýan bolsaňyz, meselem hökman ýadyda kömek soran professionallardan, Amerikada bolsaňyz bärde crisis line we helpline we hotline'lar we 988 Chicago töwerekdäkiler üçin şoňa jaňatlar bolýar. Başka ýurtlarda kılankyny dogry bileme o crisis line'laryny, onun üçin ýalňyş informasiýa bermeýän. Oňdaşyna hem meselem dowamly gynanç duýan bolsaňyz, uje bir sora bar bolsa kelläňizde, onda daş töwereňizdäkilere bir soraň, bir gürleşiň, bir duýgularyňyza aýdyn. Eger-de şol ýanky diýen simptomlar, duýgular gitmeýän bolsa, onu hökman ýadyda bir psikolog, bir konsultant, bir counselor birini tapyň, bir psihiatr tapyň, kömek soraň, iň berkisi doktor öýdüň, iň berkisi semeni wraçyňy öýdüň. Eger-de başga nemelere ýagdaýyňyz ýok bolsa, şolar bilen gürleşmäni iň berkisi semeni wraçyňyza gidip bir gürleşiň. Doğru. Öňem bir nemede podcast aýdyp geçişmeýärler, käwat türkmenler bir açyk şu temalardan çekinýärler. Aslında Türkmenistandaky türkmenler. Psikolog bolanda däl doktor ýaly nemi pikir edýärler we eger men psikologa ýüzlensem, kakby özümi däleredim şekilde kabul etmem gerekýär diýip kabul edýärler. Ol düýünden ýalňyş. Oňa zat ýok. Ýani suicide meselesi janyňa kast etmek meselesi. Gaty wajyp bir mesele. Belki bejergisi bolan zadyň neme sebäbi siziň ölüňiz bolmasyn diýe arzuwyn hökmäni ýagdaýda psikologa, klinika ýüz tutuň, ol oýunjak zatlar däl. Yok, hiç ýyly oýna derýär zatlar däl we birden öle adam birden neme diýär, bir hile kelesi birden bulaşýar. Indi birem şöyle bir soru, depressiýanyň taşlaryny barady ýalňyş aýdylýan zatlar näme? Misconceptions diýipdir. Depressiýa, täsirleri, şoda neme ýalňyş ýadylypdy. Depressiýa täsirleri barady. Men çözjek boldum, çözüp bilmedim. Aýdylýan misconceptionlary, meselem depressiýa dine näme slaba adamlarda, güýçsiz adamlarda bolýar diýip pikir edýärler. Gaty güýçli adamlar hem depressiýa bolup bilýär, gaty baý adamlar hem depressiýa bolup bilýär. Meselem Amerikan zvezdalarına teretsek, Amerikan aýdymçylaryna teretsek, köpüsi depressiýa bolýar. Köpüsi şonýa fazalardan geçýär durmuşda. Onun üçin depressiýa bolanyňyzda siz güýçsiz bolanyňyz däl, prosta käwat adam daş töwereginden gerekli gollaw bolmaýan üçin hem şonýaly nimelere depressiýa şonýaly bolup bilýär, kefel bolup bilýär. Ana pikir edýän depressiýa bir psihologiski bir kefellik pikir edýär diňe adamlar. Ýöne ana hawa psihologiski kefeli, ýöne biziň обычный bilen fiziski bedenimizde hem täsir edýär, şoň üçin kefellik kabul edýär ony bir däliremek ýalylar. Ve pikir edýän meselem adam şu depressiýa bolanyna, şu ýürek agyry bolan adam bilen
bir tapawda näme bir ýürek ağrıda ýürek täsir edýär. Depressiýa bolsa sizin beýniňizde we bütün bedeniňizde täsir edýär. Aslında olan bir kesel dälleremek däl. Şonu aýry emekmän. Meselem, awa dälleremen aýry tutun, ýöne depressiýany bedeniňizdäki bir başga bir kesellen aýry tutmaň. Olan bir kesel. Ondan başka näme misconceptionlar, yanlış pikirler. Meselem, depressiýa bolan adam özüni dowamly gynançly duýan bolsa, umutsuz bolsa, şoňa prosta pozitivne pikir etmeýär, sen geçip gider diýmenler. Aslında on ýaly. Ol adamyň ýa güýji ýok pozitivne pikir etmene. Ol kellesine istemese de negativne pikirler has köp bolýar. Şoň pikir edişi, duýgy duýuşy, hedýän hereketleri ütgüýär. Onu ol eline däl köpdür. Beýinläki garmonlar ütkän üçin. Şondan we şo taýda ýene pozitivne pikir etsem, hemme zat gowwalar geçip gider diýmek ýalňyş. Plan hili boldy ýöne ol gutully diýerler. Men zat tasada da şoň ýaly bir primer berdim. Plana rak boldy. Rak bolmadyk ýaly geçip diýende wa mesela ya da rakdan gutulup gitdi diýende ona şoň ýaly depressiýada da plan situasiýa geçdi başyndan. Ola hiç de bolmadyk ýaly geçdi. Sen näme depressiýa ýetbersin diýmenler. Her kimiň öz duýgu duýuşy özüne nemedir? Unik, özüne özgedir. Ondan başka näme misconceptionlar? Meselem depressiýa bolan adamlar näme diýilýär? Hemmesi meýde şekilde depressiýa bolýar. Her kimiň meýde şekilde täsir bolýar. Meýde şekilde ýaşap geçer depressiýany diýmeýär ýalňyş. Sebäbi hemme adam tapawutly. Hemmemiz ştampirowny piçatly bir zawoddan çykanjak. Durmuşymyzdan bir nemede çykanok. Şoň üçin her kimiň depressiýany ýaşaýyşy, depressiýa bolşy tapawutly bolup bilýärler. Ondan soň başga da misconception şu an aklıma gelenok. Başka nime stereotipler kendi depressiýa barada. Häzir aklıma gelse ýene aýdyp geçerim. Okay. Şundan soraýyn, bir depressiýa bolan adam diýel depressiýadan gutulan soň täzeden depressiýa düşme nemesi barmy, olasılıgy barmy? Awa riski köp bolýar. Eger bir adam bir depressiýa bolan bolsa, täzeden depressiýa düşme riski köp bolýar. Köp bolýar. Okay. Peki meselem şunu soraýyn, depressiýadaky adamy iň gowy şekilde näle goldaw bolup bilersiz? Depressiýadaky adamy iň gowy şekilde şonu kritikawać etmän. Şoňa meselem sen näle adama ýöne sokulyp ýatyrsyň, ýalta boldun, rahat diýmän şoňa. Sen ýaltalyňdan depressiýa boldun ýa-da sen ýöne negativne pikir edýän, rahat diýip şonu kritikawać etmek ýerine meselem oňa aslında bütün ýüregimiz bilen, kulağımız bilen şonu dinlesek, näme diýänini eşitjek bolsak, onda şonu kömek edebilýär, şoňa gollaw bolup bilýär. Ondaşyndan hem şoňa dinleýänimizi 100% düşünmesem ýagdaýyna, şoň perspektiwasyndan seretmäni azajyk bir näme effort etmeli, empatiýa görkezmeli. Awa hemmemiz meýdeş nemeden geçendik. Şoň üçin her kimiň 100% başyna geçenler düşünmek mümkün däl. Biz psihologlar hem 100% her kimiň ýagdaýyna düşünýändik. Ýöne şonu düşünjek bolýar. Şoňa neme effort görkezýär. Başka nähili neme dip bolýar? Meselem eger bir tanaýan psihology we bir tanaýan şoňa kömek edebiljek professional bagda şoňa urup durmak, ondaşyndan şol adam bilen aktiviteler etmek, meselem ýörýärlik, ýörýüşe çykaly, daşarda ýöräli ýa-da bile plan nahar bişireli şobatlar hem neme edebilýär. Ondan soň kömek etmek, meselem bir aýal maşgala bolsa, çağalar baý bolsa, diýeli depressiýa bolýan aýal maşgala. Sizem şol aýal maşgalaň jograsy bolsa, meselem, şo jora gelip öz jorasyna, depressiýadaky jorasyna, meselem nahar bişirişmäne ýa-da çağalar näper edişmäne kömek edip biler. Ýani jorasy bilen oturup gürleşmäne, gürrüň döşletmäne, şoň bilen çaý içmäne, şo wagtlar hem kömek edebilýär. Gollaw nimesinden, gollaw perspektiwasyndan peredemizde. Ýöne bu zatlar hemmesi gutullar ýa näler. Bular gutulurmakda bir kömek edýär. Bir faktor ýok da sebäbi hemmeleriň kombinasiýasy bolmaly. Şo gollaw aslında uly kömekleriň biri. Ýöne ýeke özi, gollawyň özi ýeke başyna bir depressiýany gutuluryp biler diýip bilmeýär. Bolgan biler.
bolmanan biler. Onu riske almak istemeýär, ýöne egerde gollaw görkezip bilýän bolsaňyz, şol adamyň özüni gowy duymasyna, gowlanmagyna täsir edip biler, goşant goşup biler. Doğru. Sağ olun. Indi bir ştaýda ýazylan zatlaryň bir gözden geçireli. Sizin wagtyňyzy kän almaýyn, gyzyňyzy hem kän aýry goýmaýyn. Näme diýe? Şu tlap haýdap işleýän hiç saat galmaýar depressiýa, stressem. Haýdap işleseň diýe hiç adam galmaýar depressiýadan, stressden diýe. Olam bir misconceptionlaryň, ýanlış pikirleriň biri. Sebäbi depressiýadaky adam onýaly güýji bolmanan bilýär. High functioning depression ama high functioning depression näme? Adam dowam edýär, işe gidýär, hemme etmedaklar, edýär, abyş durmuşyny ýaşaýar. Ýöne öz içinde hiç zatdan keyif alanok, hiç zada beğenenok. Onýaly depressiýada bar. Doğru. Hemişe çözüm bolup biljek situasiýalar bolmagy mümkin diýäňizler. Awa. Tak, ýene depressiýadaky adam hemişe ağısy tutýarmy diýipdir. Tutup biler. Hemişe ağız tutup biler. Sebäbi özüni çykkansyz, umytsyz duýan bolsa, çykkansyz ýagdaýda duýan bolsa, geljege garşy hiç hili umydy ýok bolsa, hiç hili maksady ýok bolsa, onu şoňaly ağysy tutup biler we durman ýöne ağlamaň biler. Doğru. Gaty gowy bir gepleşik bollardy bu. Köp minnetdar. Men umid edýän şo bu biziň soňky podcastymyz bolmaz. Önemli wajyp temalar hökmen ýagdaýda bardyr. 2 aýda, 3 aýda bir patpişiklaryň pikirlerini alyp, meselem arada gürleşimiz self care hakynda da edip bilersiz belli bir wagt. Wagt aýranyňyz üçin köp minnetdar. Muny videomuzu hem YouTube'da hem TikTok'ta paylaşan nesip olsa size mention ederim. Ondan size yüz tutmak isteyenler olsa size yazsa bolar через Instagram bolýarmy. Eger raboçy Instagram'yz bolsa, eger has gowy, meselem personal kavaty iş bilen baglanşyk şöyle edýänlerim bolýar. Personal bilen iş bilen baglanşykly. Oňaly bolsa has gowy. Meselem klinik psikolog Arzugul diýip bir ýene bir näme açsaňyz, men pikirim o prosta. Ony maslahat beren. Taka siziň öz şahsy Instagramyňyzy maslahat beren. Ondan size belki yüz tutarlar. Gürleşik esnasında biz gürleşik oturan wagtymda köp adam salam berdi. Wa aleykum salam demäňizi. Gürleşik wagtynda alyp bilmedim o şoň üçin. Demetmäň. Köp minnetdar. Eger ýene de goşmak isleýän zadyňyz bar bolsa, pajalsta goşup bilersiňiz. Minnetdarlığımı aýdaýyn size, meni çağıranyňyz üçin podcastyňyza we başgalara şular ýaly temany paýlaşmany bir sebäp bolanyňyz üçin. Her kim ýazyp biler, men personal Instagram'ymy, siziň ýan gaýdyşyňyz gaty dogry zat, professional Instagram açmaly. Bir näçe bar pikirlenýän, prosta gaty kenda edýän bir wagt, iş edýän, okuw edýän, oňda şundan testime taýinlenýän lisensiýa testi, ondan çağıratyp şolartlary ýetişemek ýöne pikirimde bar. Sebeňem aýdyp geçişiň we gaty dogry aýtdyňyz we gerekli adamlar ýadýar. Köplenjem personal ýani öz Instagram bolan üçin käbir adamlar ýazmana da çekinýär. Ýazmana çekinmän, eger sapşeňi ýazsaňyz, sapşeňlere seredýän daşyndan gelen eger družbaňyzy follow requestiňizi kabul etmesem, ýöne soraňyz bar bolsa ýazsaňyz, men şoňa ýene seredýänler we ýakyn wagtda özüme professional ýani professional straniçamy açjak netip bolsa we hap o nemeler, temalar, wagtlarym çykarjak. Azajyk özüme wagt döretmeli bolýan, şoň üçin azajyk bu nemeni stretch edip ötýän, çekip ötýän. Nesip bolsa. Lisensyňyzy çaltyrak alarsyňyz diýip umid edýän. O meselede de good luck, başarılar dileýän ýani. Taýrakatyn. Onda näme? Indiki ýene görüşýänçek köp sag bolun, sagtda görüşelim.